Yahvan illeşe hormatly dostlar, bugünkü ýaşaryň akşamky dawaratyna taýylan Ýürüýte Destan video studiýasynyň adyny şu şekilde aýdymy siziň gowunuňdan turur diýip umyt edýär. Elbetde YouTube kanalyna girseňiz biziň saýtymyza agda bolyň, like basyň, jaňjagy basyň, bizden daşlaşmaň, tomaşa ediň, fin ediň, siziň gowunuňdan turur diýip umyt edýär. Mehmani ile hormatly muzikçiler görüşümü diýeli ýaşaryň akşamky dawra diýsin, aşaýyp tädirli furgatlara betlep dowam edýär. Indi biz ýaşlar taýt edýän mahaly dawramyzy söhbetde şu arkaly ýaşlaryň toýguratda şemikmalary arzuwlary bilen dowam edýär. Yani Merdanyň indi toýuňa hormatly guramasy Araşan. Amcam Merdan geleceğim altın baktol geleceğiniz göreceğiniz diye kol koldun alacağınız alkış duyacağınız ferden soğucağınız diye dolar olsun alacan Destan Studio malatsı nomer adı süper Merdan baktol yaşa bir ömür baktol Merdan canım baktol baktol yaşa Merdan dost baktol koşa var Allah'da Merdan baktol göreceğin korku değil mi dama Amcam baktol yempetrülüsüler yalı olsun baktol yaşa Merdan baktol göreceğiniz korku Merdan baktol amcam baktol Merdan baktol baktol yaşlar Gelen ayasın zora Doksan baktol elmedama baktol yaşa tamam Merdan baktol. Mehman dostlar, hormatly muzikçiler, şu Merdan durmuşda 3 tane zatı ya. Olaryň biri dost ýary, ýakyny ýary, umum adamdadı. Olaryň ikincisi kärni halka hyzmat etmegi, halal zähmet çekmegi töýär. Olaryň üçüncüsi bolsa ele gowy töýen ýary, Altynaýy Bagyt ýyldyzyny töýär. Bagyt bolun, bagyt ýaşaň. Tantana şaryat. Dawramyzda hemme ýakynlar sebäpkärleriň ýanyna gelmekden taýyş edýär. Bütün dünyam derdini çekmeden vurdum. Çekerdim men oları diňe üçin. Fırat köprüsünden geçmeden vurdum. Geçerdim men onu diňe üçin. Hani Hoşaverdi agamy tahnamy tile garaşýar. Hoşaverdi agamy bilen gelnesemedi bagdy gelneşäni tahnamyny çağırýar.
Bagtugul gelneçe. Ayşe diýetdi. Goý şu sizin adresyňyz soranlar, bagtylaň öýü nerede diýip sorasyn Allahjam. Şonuň şeýside Udok Ömer Berkcan saglyk arduwa diýäs. Oğlum nereden geldiniz bahtlı olun. İlk gözüm görün Merdancan, gelinim gözümün nuru Altınaycan, bahtlı olun balam. Ben senin yanıma geldim, ya senin yanıma geldim. Bir malayım saadetine, ben senin yanıma geldim. Antemeli yaşlarımız Töygu Tantına çağırıyor. Yaşları bilen bilelikti. Koşup serdim akıl kuşlar, bu baharlar baltı kuşlar, bu baharlar baltı kuşlar. Yaşlar bağıttı borsun. Baltı şün hiç kaçan işler, ben senin yanıma geldim, yar senin yanıma geldim. Gülüşünle yağdı Hoca verdi ağam yanına çağırıyor. Aman, haftor. Bir malayım sana dönüp Yer şarpanıyla edilmi yıkmadır. yanıma Ay tuvalımı. ya senin yanıma geldim. Bir malayım sana dönüp ben senin yanıma geldim. Ya senin Hoca verdi ağam. Solgun mu 18 yaş. Hadi bir yer şarpanıyla hoca verdi ağamı düşün. Bak tuğul gelmece düşün. Ay tuvalımı. Koşup serdim akıl kuşlar, bu baharlar baltı kuşlar, bu baharlar baltı kuşlar. Merdancan Tantediye. Baltı şün hiç kaçan işler, ben senin yanıma geldim, yar senin yanıma geldim. Gülüşünle yağda dönüp köyüme inanıyorum. Bir malayım sana dönüp ben senin yanıma geldim, yar senin yanıma geldim. Bir malayım sana dönüp ben senin yanıma geldim, yar senin yanıma geldim. Ben senin yanıma geldim, yüzüm gururlara geldim, yar senin yanıma geldim. El şarpalingla destan video ödümüzdekiler. Şimdi hemmemiz bilelikte yaşlara baktı oluyor. Söyleyemeyim. 1, 2, 3. Ay tuğla. Baktı olun. Baktiyar yaşangın ne olsa hemmemiz bilelikte tanıt ediyor. Sizin için aman tağanıp devam ediyor.